Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 7-nji ýanwary hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda İran Saudi Arabistanynyň söwüş uçurlaryny Yemendäki ilçihanasyna hüjüm etmekde aýplady. İlçihananyň binasyna ýetirilen ziýan we ol ýerde işleýän adamlaryň käbirine salynan ýar üçin Saudi Arabistany jogapkar diýip Türkmenistanda bir günde 12 häkim işden boşadyldy. Olaryň aglaby köpüsiniň çetleşdirilmegi işde goý berilen uly kemçilikler bilen düşündirildi. Aşgabatyň etegindäki çoğunluda ýene-de jaýlar ýumrulýar. Çoğunlukda ýykylan jaýlary döwletleýin ýykýanlar. Odanha ikisanaqa ýykylypdy häzir Kuwatda şol 6-7 sanaqsaýyň şeýle. Demirgazyk Owganistanyň Gunduz welaýatynyň häkimi alty etraba söwüşçüleriň gözegçilik edýänligini aýdýar. Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeris. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Liviýanyň Zliten şäherinde 7-nji ýanwarda polisiýanyň türgönleşik merkezinde bolan bomba partlamasy zerarly adynan 21 adam wepat boldy. Şol wagtda şäheriň häkimi Miftah Lahmadi wepat bolanlaryň sanynyň 40-dan ýokurdygyny aýtdy diýip ýerli media serişdeleri habar berdi. Hüjümüň jogapkärçiligini desine öz boýnuna alan bolmady, emma partlamanyň Islam döwleti ekstremist toplarynyň tarapdarlarynyň amala aşyranlygy çak edilýär. Liviýada 2011-nji ýylda diktator Muammar Kaddafiň agdarylmagyny soň durnukçuluk dowam edýär. Geçen aýda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Keňeşi Birleşen Milletler Guramasynyň araçylygynda Liviýanyň öz arasynda söwüşýän toporlarynyň parahatçylyk ugrundaky gepleşiklere başlamagyna goldaw berdi. Özbekistanyň Suudi konstitusiýaga garşy hereketleri amala aşyrmak üçin dil döwüşükde şeýle-de Islam döwleti ekstremist toporyna simpatiýa bildirmekde aýplanýan etnik Ermeniniň işine seredip başlady. Jazak şäherinde Aramis Avakyanyň suudunyň geçýän jaýyna jurnalistleriň barmagyna ruhsat berilmedi diýip 7-nji ýanwarda Azat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň özbek gullugy habar berdi. Aramis Avakyan Özbekistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň Jazakdaky ýerli bölüminde 4-nji sentýabrdan beri saklanýar. Avakyanyň aýaly Şerin Tursunowa Hristiýan dinine uýan adamsyna ýönkelýän aýplamalary esassız diýip adlandyrdy. Avakyan köl gurup balyk öndürmek bilen meşgullanýardy. Ol 10.000 tonna önümi satyp çykarýardy. Onuň maşgalaty yerli etrap häkiminiň girdejili önümçiligi öz eline almak üçin Avakyany türmäge salmak barada haýwat atanlygyny aýdýar. Häkim bu aýplamalary köpçüligiň öňünde ret etdi. Birleşen Ştatlaryň Howpsuzlyk agentlikleri Ukrainanyň energiýa sistemasyna edilen kiber hüjümde orsetli hakerleriň eliniň bolup bolmazlygyny derňeýärler diýip Birleşen Ştatlaryň habar serişdeleri 6-njy ýanwarda ma'lum etdiler. Merkezi Aňtaw agentliginiň Weçeri Howpsuzlyk departamentiniň kompýuter howpsuzlygy boýunça bilermenleri Ukrainanyň energiýa kompaniýasynyň kompýuter sistemasynda tapylan ziýanly programmalary barlaýarlar. Ukraina 23-nji dekabrda öz energiýa sistemasyna girişilmeginiň netijesinde ýurdun uly böleginiň elektrik energiýasyz galanlygyny aýdypdy diýip Daily Beast we Washington Examiner neşirleri habar berdiler. Ukrainadaky hüjümüň Birleşen Ştatlar üçin hem yaramaz habar bolmagy mümkin. Sebäbi Ukrainanyň Prekarpat Obl Energo kompaniýasynyň elektron sistemasynda tapylan Black Energy adly programmasy Birleşen Ştatlaryň energiýa kompaniýalaryna 2014-nji ýylda edilen kiber hüjümlerde ulanylypdy. Ukrainanyň resmiýetleri energiýa sistemasyndaky ňaýsazlyklarda açyk orsiýada aýplapdy, emma orsiýetiň gatnaşygy tasdiklanmady. Orsiýetiň baş prawaslaw ruhanysy Patriarh Kirill Moskwanyň Siriýada amalaşýan howa hüjümlerini goldady we bu hereketleri goranyş çäresi diýip adlandyrdy. Prawaslaw Rojdestvo bayramçylygynyň bellenýän güni 7-nji ýanwarda beren interwýusynda Patriarh Kirill Orsiýetiň Siriýada amalaşýan harby zarwalaryna goldaw bildirmek bilen şeýle hüjümleriň Orsiýeti terrorçylykdan goramak üçin zerurdygyny aýtdy. Moskwa Siriýada howadan amalaşýan zarwalaryny Orsiýetiň ýarany prezident Bashar al-Asada goldaw bermek üçin geçen ýylyň sentýabr aýynda başlapdy. Orsiýetiň Siriýadaky howa zarwalary günbatar we Asadyň garşydaşlary tarapyndan ýazgyrylýar. Hytaý
milli puly yuanyň hümmetini 7-nji ýanwarda ýene peteldi. Bu ýagdaý valutalaryň hem maliýe bazarlaryň çaýkanmagyna, şeýle-de maý goýujularyň Aziýanyň täsirli ykdysadyýatynyň sowda urşuna başlamagy barada howatyrlanma bildirmegine getirdi. Hytaýyň maliýe bazaryndaky sowda 7-nji ýanwarda ýarym sagatdan az wagtyň dowamında maliýe görkezijileriň 7%-dan aşmagynyň ýa-ni şu hepde ikinji gezek toktatyldy. Hytaýyň Halk Banky yuanyň dollar babatyndaky gatnaşyk görkezijisini 6,56 ýarym derejesine peteldip maliýe bazaryny gen galdyrdy. Bu 2011-nji ýylyň mart aýyndan bäri iň pes görkezijidir. Häzir yuan geçen ýylyň awgust aýyndan bäri bir günüň dowamında iň uly itki çekdi. Bu ýagdaýyň regiona täsiri desine duýuldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. İran Saudi Arabistanyň söwüş uçurlaryny Yemendäki elçihanasyna hüjüm etmekde aýplady. Elçihananyň binasyna zeper ýetirilmegine we käbir işgärleriň ýaralanmagyna Saudi Arabistany günäkär diýip Iranyň Daşary işler ministrligi 7-nji ýanwarda aýtdy. Iranyň we Saudi Arabistanyň arasyndaky gapma-garşylyk bilen bagly soňky maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anugurwandan dinläli. İran Saudi Arabistanyň söwüş uçurlaryny Yemeniň paýtagty Sanadaky İran elçihanasyna bilkassaýyn hüjüm etmekde aýplaýar. Elçihananyň binasyna ýetirilen ziýan we ol ýerde işleýän adamlaryň käbirine salynan ýar üçin Saudi Arabistany jogapkar diýip Iranyň Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Hossein Zaber Ansary 7-nji ýanwarda aýtdy. Ansar bu diýilýän hüjümüň haçan bolanyny anyk aýtmady. Saudlaryň ýolbaşçylygyny Yemende İran tarapyndan gorlanýan kötü fitneçilerine garşy mart aýyndan bäri howa zarbasyny urýan koalisiýa Iranyň aýdýanlaryny derňeýändigini aýtdy. Sözçü Ahmet Asseri koalisiýanyň uçurlarynyň 6-njy ýanwar gecesi Yemeniň paýtagty Sana agyr howa zarbalaryny uranlygyny tasdik etdi. Aýdylmagyna görä bu howa zarbalaryny kötü golgolaňçylarynyň Saudi Arabistanyna garşy ulanýan raketa atyjylary nyşana alınıpdyr. Şeýle-de sözçü golgolaňçylaryň grajdan deskalaryny şol sanyna taşlanyp gidilen elçihanalar hem ulanýanlyklaryny aýtdy. Tehranyň bu şikaýaty Sewitiň 2 sany uly wäsitesiniň sünni musulmanlarynyň ýolbaşçylygynaky Saudi Arabistany bilen şaý musulmanlarynyň ýolbaşçylygynaky Iranyň arasyndaky dartgynlygyň tanymal Şaýr Hansynyň Riyad tarapyndan jedalandyrylyp öldürilmegi sebäpli barha güýçlenýän wagtyna gawat geldi. Şeýle-de Tehran 7-nji ýanwarda özüniň Saudi Arabistanynyň getirilýän azy önümleriniň ählisini gadagan edýändigini ygran etdi. Hökümet Saudlaryň önümleriniň ählisini ýurda salmagy gadagan etdi diýip Iranyň hökümetiniň beýanatyny aýdylýar. Mundan başga beýanatda Iranlylaryň Saudi Arabistanynyň mukaddes şäheri Mekke umra ziýaratyna gitmegine girilen gadaganlygyň goşmaça bir zat aýdylýança güýjünde galýanyny aýdyldy. Iranyň Saudi Arabistanynyň ýyllyk importy ýylda jemi 60 milyon Amerikan dollaryna barabar we esasan gaplaýyş materiallarynyň hemde tekstillerine barat. Saudi Arabistany Tehranyň elçihanasyna hüjüm edilenden soň jogap çäret hökmünde Iran bilen gatnaşyklaryny kesdi. Şu aralykda Aktam Iragyň liderini Saudi Arabistany bilen Iranyň arasyndaky mezhep konflikt bilen baglykda İslam döwlet toplaryna garşy söwüşde soňky wagtda gazanýan ýeňişleriň badyny gaçyrmalyga kömek etmäge çalışýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama bilen Iragyň premier ministri Haydar al-Abadi 6-njy ýanwarda telefonyna gepleşip özleriniň sünni musulmanlarynyň ýolbaşçylygynaky Saudi Arabistanynyň tanymal Şaýr Hansyny jedalandyryp öldürmeginden we muňa jogap çäret hökmünde Saudlaryň Tehranyň elçihanasyna hüjüm edilmeginden alada galanlyklaryny aýtdylar. Bu hadisalar musulman dünýäsinde mezhep gahar gadawynyň möwjep galmagyna sebäp boldy we bu ýagdaý hususan Irakdaky iki musulman mezhebiniň arasyndaky konflikti ýitileşdirer öýdüp alad edilýär. 6-njy ýanwarda tapgyr 3-nji gün müňlerçe şahy Bagdadyň köçelerini we Iragyň gün ortasyndaky şäherlerde demonstrasiýa urnap, Saudi Arabistanynyň Bagdadda 25 ýyl ara kesmeden soň geçen aý açylan elçihanasyny ýapmagy talap etdiler. Kärdeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz.
tunein.com ulgamında türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosyny sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda bir günde 12 häkim işden boşadyldy. Olaryň ikisiniň saglyk beýlekleriniň bolsa işde goýberen uly kemçilikleri sebäpli işden çykarylandygy aýdyldy. Munyň ýa-ni ýurdun güýç edaralarynyň käbir ýol başçylary hem käýinç aldylar. Soňky kadrlar çäreleri we olaryň sebäpleri barada resmi habar terişdelerinde käbir maglumatlar berildi. Türkmenistanda iş wezipelerinden boşadylan häkimler vilayet, etrap we şäher ýol başçylarydy. 4-nji ýanwarda video şekilde geçirilen iş maslahatynyň dowamında Türkmenistanyň prezidentiniň çykaran karary bilen Ahal vilayetiniň Akbogda etrabynyň häkimi, Balkanawat şäheriniň häkimi, Balkan vilayetiniň Etrek etrabynyň häkimi, Daşogud vilayetiniň Gorogly etrabynyň häkimi, Şeýlede Liwap vilayetiniň Köýtendag etrabynyň häkimi, bu vilayetiň Atamrat, Birata döwletli etraplarynyň häkimleri, Şeýlede Mary vilayetiniň 3 etrabynyň ýagny Wekil Bazar, Murgap we Sakarçaga etraplarynyň häkimleri iş wezipelerinden boşadyldy. Häkimleriň diňe ikisiniň saglyk sebäpli işden boşadylandygy, beýlekleriň bolsa özlerine ynanylan wezipe borçlaryny berza edip bilmendikleri we işde goýberen uly kemçilikleri sebäpli işden çykarylandygy maslahatda aglan edildi. Bu iş maslahatynyň ertesi Türkmenistanyň prezidenti ýurdun güýç edaralarynyň birnäçe resmiýetlerine käýinç berdi. Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň 5-nji ýanwarda geçirilen maslahatynda ýurdun milli howpsuzlyk ministri Güýçeldi Hojaberdi we bir käýinç berildi. Döwlet baştutanynyň nägileligine sagdyn jemgyýeti goramak boýunça ýagny öňkü neşe garşy görüş boýunça döwlet gullugynyň başlygy polkovnik Atadurdy Osmanow hem sezebar boldy. Oňa bir käýinç berilip harby derejesi podpolkovnik derejesine çenlip etildildi. Bu kemçilikleri düzetmese wezipesinden boşadyljakdygy duýduruldy. Güýç edaralarynyň ýokary wezipeleri resmiýetleriniň wezipe borçlaryny talap alarak berza etmänligi we işde kemçilik goýberendikleri aýdyldy. Türkmenistanyň prezidenti Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatynda eden çykyşynda hususanda ýurtda çilimkeşligi ýok etmek boýunça köpçülikliň çäreleri güýçlendirmegiň zerurdygyny agzady. Şol birakda Türkmenistanyň prezidenti geçen ýylyň dowamında we şu ýylyň başynda eden çykyşlarynda 2015-nji ýylyň ýurt üçin amatly bolandygyny ençemegedek nyktapdy. Hususanda owa ýerlerini östürme ugrunda döwlet derejesinde alınıp barylýan işlere kanagatlanma bildiripdi. Owa hojulygynda hem uly üstünlikleriň gazanylandygy aýdylypdy. Ýylyň dowamında ýygylan paxta hasylynyň 1.050.000 tonna barabar bolup 1.400.000 tonna galla hasylynyň hem ýygynalanlygy habar berilipdi. Daýhanlar bilen doly hasaplaşylyp, owa hojulygy önümlerini öndürjilere plandan ýokary tapşyrylan paxta üçin satyn alyş narhyndan 30% goşmaça tölenendigi resmi maglumatlarda oglan edilipdi. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda bir günde 12 häkimiň wezipeden boşadylmagy barada siz nähili pikirde? Azatlyk radiosynyň şuň ortatan bu sowalyny Facebook sosial ulgamyndaky sahypamyzda gelen tesbirleriň birinde Agajan Allakow Türkmenistanyň ýagdaýy hiç gowdal, kimi işden çykarsynlar, kimi ýerine goýsunlar, wziatka ýagny para almagy bet edilmese bu durum hiç ütgimiz diýip öz tesbirinde ýazýar. Ýene bir okuyjymyz Babajan Babaliýew işde goýberen kemçiliklerden mi? Bolýa onda yoldaş başta duran adamın goýberen kemçiliklerine näme diýmeli? Halky ýurtdaşynda hem zat gymmatçylyk işlemäge iş ýok. Bular kemçilikler dälmi? Diýip şeýle sowaly ortatýar. Hormatly radio dinleýijiler, sizi pikirlerinizi paýlaşmagy çagyrýarys. Munyň üçin azathabar.com web saýtymyzda, Facebook we Wkontakte sosial ulgamlarynda Azatlyk radio saatly sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulgamlaryndan hem izlerläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk radiosu.
Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda ýaşaýyş çaýlaryň ýene bir näçesiniň ýumurlanlygy habar berilýär. Aşgabatyň etegindäki çoğunly etrafynda geçen ýylyň dowamynda müňlerçe ýaşaýyş çaý ýok edilipdi. Olaryň en çemeti daçalyk ýerleri bolupdy. Şuňlar çoğunlyda hususy ýeçilikdäki ýaşaýyş çaýlary ýykylýar. Has çekmejek maglumatlary kärdeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowa bilen geçiren söhbetdeşliginden diňläli. Sultan aýda Aşgabatyň çoğunly sebitinde ýene käbir jaýlaryň bölekleýin ýykylýanlygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat berýärsiňiz. Ýani bu jaýlar takyp nirede ýerleşýär? Näçe çemesi jaý ýykyldy? Haçan ýykyldy? Hawa tagrasy täze bayramçylygynyň öňýänlen şo ýerlerek aýlanyp gaýdanymda intak bir lokal ýykylşyk ýokdy. Ýöne şu soňky dowamynda çoğunlyda ýene danim şu Aşgabatda şol magistral ýolunyň sepýiginde uly ýoluň garasyndaky jaýlardan 7-8 san jaýyň ýykylandygyny men şuny ödüm baryp gördüm şo ýerde. Sultan aýda mundan bir aý çemesi ozal bu sebetde 100 çemesi jaýy ýykylma hopynyň awanýandygyny aýdypdyňyz. Şu ýykylan jaýlar hem şolaryň düzümine girýärmi? Hawa şolaryň düzümine girýän jaýlardan. Ýöne hem sendirşi soňky wagtlarda ýan kıyasaçylary jaýlanıp etmäge jaý etmek bilen çoğunlukda ýykylýan jaýlary bölekleýin ýykýarlar. Olaryň ha iki sanak jaý ýykylypdy. Häzirki wagtda da şol 6-7 sanak jaýyň şo taýda ýykylandan haşypde ma'lum boldy. Täkine de şo ýerde ýykylmaly jaýlar bar. Sebäbi magistral ýoluň garasyndaky jaýlaryň ýerinden ýene bir hatar jaýlary iki hatarda şo ýerden aýrylmaly diýär. Şo häzirki ýykylan jaýlaryň ýerýändaky ikinji hatar jaýlarym ýykylmaly diýip ýaşaýjylar şeýle maglumat berdiler. Şu ýykylan jaýlaryň eýçilik statusy nähili, ýagny jaýlar daça jaýlardymy ýa-da ýaşaýyş jaýlarmy? Ýaşaýyş jaýlar, olar şol ölçelip berilen ýerde gurulan ýaşaýyş jaýlar, ýöne şolaryň käbirinde ýanky öý kitaby bilen inventar delasynyň ýokdugy barada maglumatlar bar. Ýaşaýjylaryň hemmeti bilen töhfetde bolup bolanok, şolar resmi nama toplap beren wagtlary men şolar bilen ýanky teх büroda inventar bölüminde şäheriň şo ýerde töhfetde boldum. Şonda şeýle maglumatlar berdiler. Sultan aýda ne jaýlary ýykylan ýaşaýjylara haýsy-da bolsa kompensasiýa berilipdirmi, ýagny deregine jaý berilipdirmi? Sehra şonu dolanyklamak maňa başartmaýar. Hebe baran wagtynda ýem jaýlar ýykylypdyr, ýanky guruluşyk materiallar taşyp ýatyr, şo ýerde adamyn görnenok, tehnikada görnenok jaýlar ýem ýykylan ýumurlar. Onuň men gatdamda ýaşap oturan ýaşaýjylardan soradym, şulara jaý berildimi diýip bir sanak adamdan soradym bolenim. Şulara parahat ýedi tarapdan jaý berdiler diýip aýtdylar. Şo ýere göçüp gitdiler öýtden diýip şeýle jogap berýärler. Ýöne şonu goňşy bolanlarym bir edilen aýdy bilen oklarym ha plan jaý alyp göçdi, plan alman göçdi. Ana men goňşyma jaý berildi ýa berilmedi diýip şolar anyk aýdy bilen oklar. Bu sebitdäki jaýlaryň ýykylmagynyň sebäbi barada resmiler tarapyndan ýaşaýjylara düşünürüş berilipdirmi? Ýaşaýjylar elbetde sorap gylyklanan bolmaklary mümkin. Men ýaşaýjylardan soranymda näme jaýlar ýykylýar diýip sorag berenimde şo ýerde ýaşap oturarlar. Şu ýerde katez jaýlar gurulmaly, ýoluň garasy, ýene katez jaýlar bolmaly. Şo sebäpli plan jaýlar, hususy jaýlar ýykylýar diýip jogap berdiler. Ýaşaýjylara ýene şo barada düşündiriş berilipdir. Sultan aýda ne şu sebitdäki jaýlaryň ýykylmagy barada jaý eýleri näme pikirde? Ýani olar näme diýerler? Nähil garaýşda bu barada? Edilmen häzir hiç bir jaý ýykylan ýaşaýjy şo ýerden tapyp bilmedim. Meýem adamlar jaýlaryny töküp goşlaryny alyp göçüpdirler. Ýöne şol odal resmi nama toplap beren wagtlarynda men şolar bilen töhfetdeş bolanymda elbetde gynanýarlar. Onuň şolar şowap gümürtük ýagdaýda ha bir jaý berilermi, berilmezmi? Näme hökümet işgärleriniň elinde biz zähmet çekdik, şoňa çykdaýdy çykardyk, gurdyk. Käbir adamlar kitabyny edindiler, käbir adamlar edin bilmediler. Onu ýaşaýjylar gynanýarlar, näçe çykdaýdy çykardyk, näçe ýyllap ýaşap otyr. Elbetde ýüregine bir goýusyny goýsun da hökümet işgärleriniň belki bir zaýatsız goýmasyn da diýip şular ýalyk pikirde adamlar. Şu jaý ýykylsa adamlar ala sarmyk ýagdaýda bolýarlar. Kärdeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymy Sultan Açylowa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Türkmenistanda şu ýylyň başynda aýlyklaryň, pensiýalaryň we beýleki sosial tölegleriň möçberi 10% galdyryldy. Şol bir wagtda pensionerler özlerine pensiýa pullarynyň köne we ownuq manatlarda berilýänligini we bu pullaryň köplenç dukanlarda alynmaýanlygyny aýdarlar. Bu ýagdaýyň jikmejiklerini Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew görüň berdi. Kardeşim Ýoşun Anurwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlälim. Amanmurat, geçen ýylyň aýagynda Türkmenistanyň manat ýetmezçiligi barada habarlar gurrunlar çykdy. Şoňdan bir wagtda soňky maglumata görä pensionerler pensiýalaryny alypdyrlar, emma olara berilen pullaryň ören könedigi hemde dukanlarda kabul edilmeýänligi hakynda habarlar bar. Sizde şu ýagdaý barada bir maglumat barmy? Umumanam Türkmenistan'da sonki 2 ýylda dolanşykdaky gowşulen ýagny könülen bankomatlar juda kän. Täzeýiň başyndan ýan aýyň ilkinji günlerinden başlap täzeýil üçin 10% ýokarlandyrylan pensiýalary töläp başladylar. Şol pensiýa pullarym şol pensionerlere berilýän şol pul bankomatlarynyň da agramly bölegi juda könülen gowşulen pullar. Şu pullarym istlese almaly bolýar, pensiýalärler ýene gaýrylar onu islemese de almaly bolýar. Sebäbi banka barlaryna ilki on pasportyny barlaýarlar, hem de jurnallaryň adyny tapyp vermiste gol çekdirýärler. Näsen planta manat pensiýa 10% ýokarlandyrylan pensiýa alyp ýygynyň ownuk bankomatlar, esasen 5'lik, 10'luk, 20'lik pul bankomatlarından durýan pullar berýärler, olaryň ownuklygy bilen ulalaşdy da ozak olar juda könülen, ondan pensiýasyny alan pensionerler şu pullary durmuşda ullanmakda uly kynçylyklar çekýärler. Amanmurat, şu kynçylyk diýäniň barada anygyrak aýdyp biljekmi? Hem şu pensionerler şu könülen pullary dukanlarda harçlap bilen oklarmy? Bu ýerde näme bolup geçýär? Anygyrak aýtsaň. Pensionerler özlerine pensiýa diýip berilen pullary dukanlara baryp sowda satyş üçin töläp bilen oklar. Sebäbi dukanlar raýatyda hususy dukanlar şeýle pullary ýarhy ýyrtylan ýeri koç bilen ýelmenen pullary almakdan ýüze urýarlar. Ýogum bolmasa bankomatlaryň ählisiniň ýüzüne ýazylgan dur şol inemen şu pul birliginiň bankomatynyň ýüzüne ählisiniň ýüzüne ýazylyny okap beren. Şu bankomat töleglerin ähli görnüşler üçin ýöreýär diýip ýazylan bolýan şol köne pul bolanlyk üçin alan oklar oňda sebäbini soňra şu pullary banklara, dukan eýleriniň özleriniň tapşyryp bilmeýärligini banklarda alaýarlaryna da bir näse prosent keseldi bolýanlygyny aýdýarlar. Ýa bolmasa altyn asar NPS ýaly özlükli telefonu telewizyon bolanyny şu ýerde oturan operator gyýdylar, ýalbarýarlar şu müşterilere agam daýda gayrat etme, köne pul berme ýyrtylan, könülen, koşulen, yamalan pullar berme, pullar bizim ýol başçylarymyzdan pul ýygnak diýen bank işgärlerini bizden kabul eden oklar, ondan käwap tutuş aýlygymyzy şol könülen goýdulan pullar alanlygymyz üçin aýlygymyzdan tutup galýarlar bize 1 manat, 5 manat, 10 manat, 20 manat mesurnäki bankomatlary özümizde alyp galýar olar. Bu ýöne gezdi ýa-da saklaýmasan soğuk bilen de okuyup belli gullukluň işgärlerini beýlenýän halatlar bar. Amanmurat, inni şu pensionerler şu pullary, şu kabul edilmeýän pullar banklara baryp çalyşyp bilen oklarmy täzesi bilen? Täzesi bilen birinciden banklaryň ählis kabul eden oklar, baraýanna da şoň belli bir prosentini keseldip täze pullary öwrüp berýärler. Aydaly 10-15%ni ýitirýärler. 1000 manat elten bolsa şoň 900 manat, 920 manat çemesi pul berýärler banklardan. Bu ýerde de gelipsiň ýalňyşlyk bolupdyr diýip guler ýüz bilen garşy alyp o pensionerlere kömek etmek dalda etdiýärdim. Ýok otaýdy sebäbi ähli bulaşyklyk, ähli kynçylyklar, düşüşmezlikler sebäbi şol banklaryň özünden başlanýar. Sebäbi könülen ýyrtylan pullar banka öwrülip baranna olar ýörüýte komissiýa tarapyndan akt ýazylyp dog edilmeli. Ine Türkmenistanyň banklary özüniň şol etmeli işini amal eden oklar. Amanmurat, bu Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz bir wagt bolsun. Kardeşim Ýoşun Anurwanyň Türkmenistanly ýa-da Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleyijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganistanda Türkmenowan serhedine ýakyn etraplarda ýaragly toporlaryň basyşlarynyň dowam edýänligi barada maglumatlar gowşýar. Gunduz vilayatynyň häkimi vilayatyň 6 etrabynyň söwüşçüleriň gözegçiligi astynda galýanlygyny aýdýar. Bu ýerdäki soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatlaryny dinleýälim. Gunduz şäheriniň jeňçileriň ýa-da çekilenine ýüzgünde boldy. Ýöne Gunduz şäherine jeňçileriň henidem we hem salýanyny ýerli resmiler ma'lum edýär. Gunduz şäheriniň etrap mahallelerinde jeňçiler hereket edýär. Gunduz şäheri 15 gün töweregi jeňçileriň ýeçiliginde galdy. Şonda halkyň malemlegine uly ziýan ýetdi. Awgan prezidenti Gunduz welayatyna sapar edip, welayatda Talibana garşy giňişleýin harby operasiýanyň geçiriljekdigini aýtdy. Emma jeňçilere garşy heniz dogry dürüst harby çara geçirilmändir. Belki Gunduzda jeňçiler öňküden hem has güýçlendi dip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Eger jeňçilere garşy göreşe merkezi hökümet ruhsat bermese, onda özüniň wezipeden çekiljekdigini bildirip, Gunduz welayatynyň häkimi Hamdullah Danysy düdürüş berdi. Häkimiň aýdysýaça, Gunduz şäheriniň daş töwereginde welayatyň etraplarynda jeňçileriň uly harby merkezi bar. Jeňçiler ýa-da serpikdirilmese, Gunduz şäherini olar ýene howpawandyryp biler. Halk gorkuda ýaşaýar. Jeňçiler günde awgan güýçleriniň üstüne hüjum edýär. Halkyň howpsuzlygy üçin edilmese, wezipanyň men üçin ähmiýeti ýokdur. Jeňçileri ýok etmek boýunça giňişleýin harby operasiýanyň geçirilmegini merkezi hökümetden biz soradyk. Etraplar we Gunduz şäheriniň ýanaşyk obalary jeňçilerden arasalanmalydyr dip Danysy aýtdy. Onawy buzurgi düşman dar atrof şäher Gunduz rasulyha az noway namarin daqinan xassar karar mutawassiyya. Wazifä ardysyna Gunduz welayatynyň 6 etrabynyň obalary jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Daşda Arçy we Amansayp etrabynda jeňçileriň harby türgünleşik merkeziniň bardygyny ýerli resmiler habar berýär. Awganistanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Naji Aymak Gunduz welayatynyň talep söwüşçiler üçin bir harby merkeze urulendigini aýtdy. Pakistan armiýasynyň generallarynyň hem jeňçilere harby ugurdan tälim berýändigini deputat belläp geçdi. Jeňçileriň Gunduz vilayatynda harby türgünleşikden geçenden soňra olar Demirgazyk Awganistanyň böleki regionlaryna baryp ýaýrandygyny ol öňe sürdi. طالبا پایگاه برشان تبدیل شده در نامیای صفات شمال سازماندهی میشه. جنرالای پاکستانی هم حضور دارن. Ma'lum bolýaly, Gunduz vilayatynda merkezi Aziýaly militanlaram ýerleşipdir. Täjik Awgan serhediniň 30 kilometrden gurragyna Gunduz vilayatynyň deňinden jeňçiler gözegçilik edýär. Akşam tarapdan mobil telefonlarynyň işlemegine jeňçiler gadagan etdi. Gunduz vilayatynyň polisiýasynyň başlygy general Muhammed Qasim Jeňelbagyň aýtmagyna görä, jeňçiler ara gatnaşyk ulgamynyň işgärlerine gysaş görkezipdir. Şo sebäpden akşam telefonlaryň antenasy giýje tarapdan işlemeýär. Mobil telefonlaryň antenalarynyň goragy üçin alada ediljekdigini biz aýtdyk. Şoňa garamazdan ara gatnaşyk ulgamynda hyzmat berýän kompaniýalar akşam tarapdan öz hyzmatyny togtatýar dip general Jeňelbag aýtdy. دشمن شبکه‌های مخابراتی تهدید کردن شرکت‌های مخابراتی را که از طرف شب مخابرات قطع بکنند. Awganistanyň Goranmak ministrliginiň sözçüsi general döwlet weziriniň aýdyşyna garanda daşda Arçy etrabynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdir. Uly mukdarda jeňçileriň ok ýaragy şonda ele geçirilipdir. Ençeme militan öldürildi we ençemesi tutsak edildi dip general weziri aýdýar. Taştiyarçı alep kadan ve salam muhimmatı bişer ziyata medasta buradan dikvay düşmanan az ben buradan o canına karışanım kuştan ve dizgirim. Şeýle bolsa da Gunduzda howpsuzlyk şertleri gadalaşman gelýär. Demirgazyk Gündegor Awganistanyň böleki 3 welayatynda da howpsuzlyk ýagdaýy kän öwürlikdäl. Takhar welayatynyň bir etraby, Badakhşan welayatynyň bolsa 2 etraby we Baglan welayatynyň 2 etraby jeňçileriň kontrolünde galýar. Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan Azatlyk radiosu.
Hormatly radio dinleyijiler, eferde gozgalyan meseleler barada öz pikirlerinizi ma'lum etmek isleseňiz, adathabar.com websaytymyza, Facebookda Adatlyk Radio hem Kontakte sosial ugamynda Adat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.